Bundan goýunda bir zat bar, yani bir Hanefi mezhebin tersine Mawludkhani diýipden şoň kumarahim. Şuparum jeleteler tutup da barahim jamaada terbiýet berýärler. Haram ekli. Ol bir haram ekli ki qadim Türkmen sahrada 60 ýaşandan, 70 ýaşandan, 55 ýaşandan sonra qadim Türkmenin öz ilaryny jaýlaşylan hemme kişinin kabul edip hayt bayt diyen kefin näme diýen adam tapylmayan kep nämedi? Hemme kişi aýdardy ki her bir öýde ekli bolsa, şol öýde namazda kuymak dogurdy. Ol öýe rahmat perişte girmeye, oň ýerine jyllyk edýär diýip, älim jahanna Türkmen saran milleti kabul eden kefdi. Emma gynanykda bugun şol haram ekdi, taghyirlan ekildir. Yani ki o ekilleri, şu ekilleri ki var mantagan ulukon taghyirlaryň ekilleri, şol ekilleri gynanykda şimlik gazak olanlaryň ellerine, hatta şu martadaki ben jawan olanlaryň, nowjawan olanlaryň, horsan olanlaryň ellerine beripdi. Şolara barakymy öňüden gytyryp goýsaňyz, şu zoratynda barakymy bi öňüde bereket geler diýip de barakymy. Şu barmyşa haram da adyp haýlamaklyk. Yani bagan şudatlar Hanefi mezhepde set musulman dogan haram da şu form ekil çekip de barakymy öýde goýup da şu zoratynda şondan bereket geler hantama bolmaklyk. Adam yani şudatlar ede bola yine de şu Mawludkhani murabbaje Türkmen sahradan sogap hantama bolmaklyk musulman dogan bir nirde geler akymy. Bir nirde bolar, bir hep boljak tapyş. Hatta sen şu at ne kadar öylere var ýarsaň, ne kadar dükellere var ýarsaň, şu Mawludkhanyň terbiýet berýän ahullaň, ulamalaň ekiller şonuň tükellerine du. Omundan näme şoň goýup durdyň? Ondan bereket gelýär diýip etdi. Musulman dogan aya haramdan bereket han taba bolmakyň öri kofr diýelmi? Aya şu adamlaryň imanyny, etigadyny, o tür durmuşy musulmançylygy sen marahim zil salyan da diýip musulman.